Hormatly prezident bola Serdar Berdimuhamedov Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adyndan hemde hut öz adyndan Hindistan Respublikasynyň prezidenti Ram Nath Kovind Hindistan Respublikasynyň premier ministri Narendra Modi we ýurdun halkyny Türkmenistan we Hindistan Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryny ýoly goýulmagynyň 30 ýyla münasibetli tüý sürekden gutluglaryny we iň gowy arzularyny iberdi. Geçen döwürde biziň gatnaşyklarymyz ýygydarly ösürildi. Häzirki wagtda Türkmenistan we Hindistan Respublikasy dürli uglarda iki taraplaryň we köp taraplaryny esasa hyzmatdaşlyk alyp barýarlar diýip döwlet başçylygy beledi. Döwlet başçylygy biziň halklarymyzyň umumy taryhynyň, baý medeniýetiniň we köp bagatda meňdeş däp desurlarynyň bolsa asarlara uzaýan türkmen hindi gatnaşyklaryny puгталандyrmakda berk esas bolup hyzmat edýändigini belläp, bu gatnaşyklaryň iki ýurdun halklarynyň bähliklerini oňoýly täsirini ýitirýänini aýtdy. Hormatly prezident bola Serdar Berdimuhamedov Hindistan Respublikasynyň prezidentiniň ýakynda Türkmenistana amal aşyran taryhy döwlet saparyny ýakynly duýgular bilen ýatlaýanyny belläp, Aşgabat şäherine geçirilen gepleşikler we gazanylan alaşyklaryň iki taraplaryň gatnaşyklaryny ukunly ösürilmeli hemde täze derejede çykarylmagyna uly itergi berjekdigine berk anam bildirdi. Döwlet başçylygynyň belleşýäri biziň ýurtlarymyzda syýasy, diplomatik, söwda, ykdysady, medeni we insanperwer uglarda hyzmatdaşlygy alyp barmagyň oňyn tejribesini toplady. Hususan energetika babatda sebitleýin ähmiýetli taslamalary durmuşa geçirmekde. Bilelikdäki tagalarlarymyz netijesinde üstünlikleri kazanjakdymyda berk ananyas. Türkmenistan we Hindistan Respublikasy söwda sada hyzmatdaşlyk babatynda birnäçe wajyp taslamalary, şol sany Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjetiňiň taslamasyny durmuşa geçirýärler. Bu taslamanyň üstünlikleri tamamlanmagy oňa gatnaşyjy ýurtlaryň diňe bir ykdysat taýdan ösmegine däl, eýsem sebit derejesinde uly öňüdüşliklere gadanmaga ýardam berer. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, hormatly prezident bola Serdar Berdimuhamedov, prezident Ram Nath Kovind we premier ministr Narendra Modi tüýsürekden berkjan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Hindistanyň halkyna bolsa parahatçylyk, ösüş we rowaşlyk arzuw etdi.